Pekin'e köpçülüklerini haber veriş teröristlerinin vekilleri bilen geçirilen duşlukta Xitay'ın Daşary işler ministrlerinin vekili Guo Xiaokun heptäniň anyny Türkmenistanyň halkara paragatçylyk we anlaşmak ýyly halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň kemiçelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilen halkara forumda Xitay döwletiniň resmi wekillerinden gatnaşýanyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümetiniň çakylygy boýunça bu foruma Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in görüýti wekili hemde halk wekilleriniň umumilli ýygynynyň kemiçelik komitetiniň başlygynyň ornbasary Pen Sinhua gatnaşar. Türkmenistan Xitay'ın ıqtibarly strategik hyzmatdaşydyr. Şu ýyl Türkmenistanyň kemiçelik bitaraplygynyň şanly 30 ýyllyk dawraly bellenip geçilýär. Türkmenistanyň teklibi esasında Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýyl halkara paragatçylyk we anlaşmak ýyly diýilip eglan edilipdi. Xitay döwleti Türkmenistanyň hökümetiniň geçirýän bu halkara derejeli çäresine ýokary baha berýär we ýurdun kemiçelik bitaraplyk siýasatyny hemde onuň halkara derejesinde ornuny hasy berkitmek ugruna edýän tagallalaryny gollaýar diýip Guo Xiaokun belledi. Soňky ýyllarda iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklar iki ýurdun döwlet baş tutanlarynyň tagallasy bilen ýokary diýip günläse, biz bu saparyň iki ýurdun arasyndaky möhüm alaşyklar dogry durmuşa geçirmäge, siýasy ynam güýçlendirmäge, dostlukly gatnaşyklar hasy berkitmäge, özara hyzmatdaşlygy giňeltmäge hemde Xitay Türkmenistan gatnaşyklarynyň ösmegini oňy terbiýe berjekdigine ýarsyp, bol sözüniň üstüne ýetirdi.